Здравствуйте, дорогие туркменистанцы. Я Мурат Курбанов, лидер ДВТ. Я сегодня провожу очередной Zoom-протест напротив ВОЗа Всемирной организации здравоохранения. Ага. Я провожу протест с плакатами, посмотрите внимание, вот с этими плакатами. Вот. И сзади, конечно, такой же есть. Основная цель моего протеста здесь стоять и перед всеми сотрудниками, проезжающими э, дипломатами показать ситуацию в Туркменистане с коронавирусом. Э, многие останавливаются, разговаривают со мной, я им объясняю. И, естественно, произошел вчера очень большой скандал с полицией. Это было нам на руку. Э, тем самым мы смогли привлечь внимание руководства ВОЗа, что есть вот такой протест, что основные требования протеста – это быстро э, отреагировать ситуацию в Туркменистане, эпидемиологическую, и дать оценку, и, соответственно, дать определенные рекомендации по э, правительству Туркменистана по борьбе коронавируса. Э, фактически сегодня э, в Туркменистане информацию, которую Туркменистан дает, коронавируса нет. В связи с этим и, естественно, борьбы нет. Я постарался это донести. Кроме этого, я сделал э, маленький протест утром напротив э, здания ООН. Чуть ниже находится вот ВОЗ, здесь дипломатические корпуса находятся. Э, всякие дипломатические организации, вот стройка идет, да. Э, здесь э, вот на этом участке, где-то один километр, находится очень э, много дипломатических организаций, э, международных организаций, такие как ЮНИСЕФ, ЮСЕФ, ООН, э, ВОЗ и так далее. Еще многие другие. Э, поэтому здесь вот есть дипломатическая полиция, вертолеты летают, ну, в общем, как положено все. Э, естественно, у меня стычки с полицией всегда происходят. Теперь с полицией нет стычки, они поняли, наоборот, они проезжают, э, мне привет передают. Стычки с охраной продолжаются. Вот посмотрите, парень стоит, его зовут Ясин, он алжирец, такой же, как у меня, который работают люди. Ну, нормальный парень, он охранник, что с него взять? Но вот его руководство приходит, начинает мне закон объяснять, который не знают, правила объяснять. Я им сказал, принесите мне план сита, то есть план этого участка, мы посмотрим границу, они говорят, у нас нету. Ну тогда о чем разговор? Вот. Я настаюсь на территории э, организации, э, то есть э, мэрии, и я имею полное право проводить одиночный протест. Вот. Нравится вам, не нравится, это уже ваша проблема. Вот. Но э, цель этого протеста было показать э, ВОЗу, что э, все в курсе, что вы коррупционеры, э, ваша часть людей коррупционеры, которые скрывают вместе с Бердымухамедовым, коррупционером, э, ситуацию в Туркменистане, и э, вывести их на чистую воду. Вот цель была эта, цель, цель, цель этой акции. Вот посмотрите плакаты, которые есть. Вот, э, вот. Жаль, полиции нет, а то бы они тоже звездами стали. Вот. Теперь я буду вести дальше на туркменском языке. Э, у меня батарейка заканчивается, я не смогу долго вести эфир. Э, сегодня я заканчиваю последний день протеста. Э, цель, цель добился цели. Вчера большой скандал был с руководством ВОЗа, с полицией, с security, с дипломатической полицией. И они разбирались, кто он такой, почему он здесь и чем, как против него бороться и как это остановить. То есть сигнал дошел. Основная цель. Теперь я письмами закидаю и постараюсь позвонить в прямом эфире, узнать, э, как они отреагировали, в курсе они, что я приезжал, и им сказать, что если надо, я еще приеду. Вы должны отправить комиссию в Туркменистан. Э, hormatly watandaşlar, men şu protestimi WOZ-yň öňündäki, ýagny Bütindünýä saglygy goraýyş e, guramanyň öňünde ine geçirip otyryn, şu gün tamamlaýan. Meniň esasy maksadym şu ýerdäki geçiren protestde şul e, Türkmenistandaky bolup geçýän e, ölümleri, katastrofany, epidemiologik katastrofany şolaryň dykgatyna ýetirmek. Şony e, şu mesele bilen men doly e, netije gazanyp bildim, ýagny doly çözüp bildim. Sebäbi düýn şolaryň ýolbaşçylary bilen, ýagny ýolbaşçylaryň biri bilen polisiýa bir e, diplomatik korpusyň polisiýasy, internasional polisiýa we şäheriň polisiýasy bilen uly dawa boldy. Şolar şo dawada şul adam kim, näme isleýär, şoňa garşy nähili göreşmeli, e, şo barada şular e, ýagny mesele meseläni gördüler we e, şolaryň dykgatyna bardy informasiýa. Oň daşyndan geçýän adamlar menden soradylar. Nämäň esasynda dur, näme men hemme zatlary düşündirdim. Ol işgärler, içindäki işgärler, ol adamlar her obede geçende ýa-da diplomatlar geçende gördüler, soradylar, men olara düşündirdim. Diýmek, şu informasiýa içine ýaýrady. Indi içinde bular şony perewarit edip, ýaňky oturyp pikirlenip netije ederler. Biziň esasy maksadymyz içindäki korrupsionerleri Berdimuhamedowyň dogan korrupsionerlerini ýaňky görkezmek, bardygyny we Türkmenistana gözüni ýumýandygyny görkezmek. Onda olar ýa işden kowulýar ýa-da olar özleri ýalňyşlaryny düzedip täzeden komissiýa gurýar Türkmenistan. Şu ýaly biz aýdyp durmasak Türkmenistanyň döwletiniň hökümedi maglumatlary gizläp, ýene-de gizlin syýasatyny alyp barar. Indi sözi men Farhada berýän. Farhat, ýene bir gezek ýatladýan, Farhat diýen oglan aktiwistimiziň biri. Farhat ýaly aktiwistlerimiz köp. Muň aýratynlygy täze bir metod tapdy, Farhat metody diýip, öz öýünde geçirilýän protest. Oýlap tapdy we şony ýaňky üstünlikli aktiwistleriň arasyna ýaýradýar. Farhat, söz sizden. Salam aleýkum Murat Gurbanow, salam aleýkum bizi izleýän watandaşlar. Hemmäňize salam. Hemmäňize-de protestalara çagyrýas. Bizine Murat Gurbanow daşarda. Menem nesip bolsa ýakyn günlerde daşaryk çykyp ýene dowam edip başlaýan protestalara. Ýöne şumat içerde bolsamam sesimi ýetirjek bolýan. Watandaşlar gorkmaly däl, gorkmaň, çekinmäň, hiç zatdan utanmaň, hiç zat bolasy ýok. Hiç bolmasa sizi näl diýsem, öz ýüzüňizi açyp bilmeseňiz hem şu plakatlary plakatlary şey neme edip duruň. Özüni görkezip çykyş etseňiz hem bolýar plakatlar. Ýüzüňizi açyp bilmedik ýagdaýyňyzda Myrat Gurbanow horjun ýaly edip üstüne asyp tüweleme Ženewada iki günden bäri dur. Häli biraz öňje Muhammet Düýeji bilen gürleşdik. Muhammet Düýeji agamyz sag bolsun şumat Türkiýäň posolstwasyna baryp otyr Amerikadaky. Narjan Muzapparowa, Leýla Muzapparowalar bilen bilelikde ýola çykjakmyş. We şo Türkiýäň posolstwasyna baryp düşündirip we şo Türkiýäň posolstwasynyň öňünde-de protestalar boljak. Onam bize nesip bolsa wideo görnüşinde ýetirer Muhammet Düýeji. Hemme ýerde protestalar dowam edýär watandaşlar. Hiç wagt yza gaýtmaň. Indi öz hak-hukuklarymyzy bilmäne wagt boldy. We ýene bir size täzelik aýtjak. Ýakynda bu gün agşam ýa-da ertir daň bilenden Farhat Durdyýew YouTube kanaly işläp başlaýar. Özüme YouTube kanaly açdym. We şo YouTube kanalynda Myrat aga şu biziň 36 sahypadan ybarat bolan konstitusiýamyzy e, wideolaryň üsti bilen halka düşündirip berjek bolýan. Her wideomda 3-5 konstitusiýadaky maddalary düşündirip, şolaryň ýerine ýetirilýändigini ýa-da ýetirilmeýändigini halka bir açyp görkezjek bolýarys. Sebäbi her bir türkmen raýaty öz hukugyny, öz konstitusiýasyny bilmelidir. Biz düýnki gepleşigimizde aýdyp geçdik. Biziň halkymyzda näme üçin Türkmenistanda kanun işlänok? Sebäbi birinjiden adamlar öz hakyny talap etmäni bilenok. Ikinjiden hem şo konstitusiýada ýazylan zadyň nämeligini bilenoklar. Şony düşündirip bermek üçin ýörite men kanal açdym we şo kanalymda-da nesip bolsa ýörite çykyşlaryma başlaýan. Olam ýany bir protestden olam ýene bir görnüşi. We indi mundan soň nesip bolsa şu hepdäň soňundan soň diňe janly protestalarda görersiňiz, diňe daşarda protestalarda nesip bolsa ýene görmäne başlarsyňyz. Watandaşlar, hemmäňizi ýene bir gezek protestalara çagyryş edýän. Indi ukyňyzdan oýanyň watandaşlar, indi oýanyň. Indi wagt boldy. Murad aga siz näme polisler mi näme etjek bolýar? Aý. Bu Alžiris oglan Ýanis ady, ýaňky gowja oglan. Aý bu muny goýdular maňa seret diýip birden neme dämesi wertolýotdan uçýar. Aý şular. Gülesiň hem gelýär käwagt. Men käwagt şularyň rolunda bolýan-da işleýän, ýaňky security bolup, şonda ýolbaşçy bolup işlämde men adamlaryma düşündirýän. Realno reagirowat ediň problema bolsa. Bolsa bolmasa sokulmaň, adamlaryň haklary bardyr diýip her wagt düşündirýändirin. Farhat, seniň meseläň ýaňky konstitusiýany düşündirmek gaty gowy. Men öz syýasatymy şondan başladym. Men türkmen dilinde şu konstitusiýany ýuwaş-ýuwaşdan paragraf-paragraf düşündirdim. Soň men ýaňky DWT-iň programmasyndan paragraf-paragraf düşündirim ýutublarda bardyr. Ýöne senem şony etseň biz şony her wagt ýatlatmaly öz watandaşlarymyza. Sebäbi biz watandaşlarymyza ýatlatmasak olar konstitusiýanyň bardygynam bilmezdiler. Şonuň üçin indi serediň. Bütin dünýäde nämçip gowy ýaşamak, nämçip hemme zat hezillik, nämçip arkaýyn adamlar ýaşaýar, uly aýlyklar alýar, ekonomika hakyky really towlanýar, hakyky ýaňky adamlaryň hal maddy ýagdaýy gowy sebäbi olar öz haklaryny gidirenok. Hiç kime. Hiç kime. Ine polislerim geçip indi maňa el neme edip geçýärler. Security ýaňja ýene polis çagyrdy, olar diýipdir göni. Oň haky bar. Siziň hakyňyz ýok şuny bize jaň etmäge diýip düşündiripdirler. Indi polislerim düşdi. Şoň üçin polislerim indi biziň protestlerimizi Ženewada gollaýar. Ýöne WOZ-yň ýaňky işgärleri, security-si gollanok, ol dogry, sebäbi biz olara ýüzlerini açýas. Şonuň üçin protestler hemme ýerde bolmaly. Serediň, WOZ-yň öňünde biz öz haklarymyzy talap edýäs. Türkmenistanyň içinde siz tem bolýa haklary talap etmeli. Sebäbi häkimligiň öňüne baryp hakyňy talap etmek ol bir uly bir gahrymançylyk däl. Ýöne siz şonam edeňzok-da. Aýal maşgalalar galyp başlady, erkekler nirde Türkmenistanda barmy ýokmy? Näme işleýäňiz siz? Bukulyşyp gizlenip ýaňky Watan programmasyny görüp ýörsüňizmi? Galyň indi, boldy indi. Galyň diýýänim hökman proteste çykmaly diýen zat ýok. Aňyz alyň. Aýallaryňyz, doganlaryňyz, gyz doganlaryňyz gidip haklaryny talap edýär. Sizem baryň üýşüp. Şolar baranda hiç öňünde durbilmeseňiz arkasynda duruň. Ýöne turuň indi, hwatit. Wagt geldi. Ýaňyja biri geçdi, içinde işleýän. Gidende gollap geçdi. Hökman sos günde 1000 adam ölýär koronawirusdan diýip şu plakady goý diýip haýyş etdi. Bor diýdim men. YouTube'da hökman goýaryn şony. Şony goýaryn hökman. Ine şol adam aýtdy, men düşünemok bir zada, hiç kelläme syganok. Nähili 21-nji asyrda sosial medialaryň ösmegi bilen sosialnyý ýaňky ulgamlaryň internet ulgamynyň ösmegi bilen şul ýaly diktatura we şul ýaly maglumatlar gizläp saklap bolýar diýip soraýar. Ine şol size sorag. Nähili Türkmenistanyň içinden maglumatlary bermän ýaşap ýörsüňiz? Ýazyň, aýdyň, doganlaryňyza iberiň, bize iberiň, Azatlyk radiosy gowy işleýär içinde. Beriň maglumatlary. Kim öldi, näme boldy, kim geldi, polisiýa geldi. Häzir polisiýa neme, MHM näme diýsene? Polisiýa baryp, polisiýadan jaň edýär adamlara, gel polisiýa çagyrýar. Polisiýa barsaň, polisiýa däl, MHM işgärleri. Gizlenip, ýaňky MHM bolup sizi çagyrýar. Göni telefonyny alyň, adyny, familiýany alyp, bize beriň, biz masgarasyny bereris şoň. Bir zady unutmaň, kim sizi çagyrsa hökman telefonyny, adyny, familiýasyny alyň. Şony alanda, ine nesip bolsa şu zatlar çalt gutarar. Şonda biz bir-birden jenaza çagyrarys şu MHM-şikleri. Gizlenmez ýaly, aý men-ä hiç ýerde ýokdum, meň adymam ýok. Men ýöne birki gün işledim, çykdym işden, meni kowdular, men adam hakyna göreşdim diýmez ýaly alyň. Soň öýüňize gelende, polis gelende, goýbermäň öýe. Diňe uçastkowy haky bar gelmäne, soramana. Onda-da wagtyňyz bolsa gürleşiň, bolmasa gapyny açman gürleşiň. Polis gelende powestkasy bolmasa ýa-da jaň edip gel git diýse, siz oňa jaň ediň, sen gelip git, gapyda aňyr tarapynda dur, dokumendiňi görkez, men islesem açan, islemesem daşyndan gürleşeris, sebäbi sen maňa serwis edýäň. Sen jemgyýetiniň haklaryny gorap, meň haklarymy goraýaň. Men saňa barar ýaly, men kanun bozamok. Şoň üçin sen gelip git, gapyň daşynda dur-da, maňa aýt näme problemaň bar. Men göreýin, çözülsem-ä çözerin, çözülmesem powestkaň bilen gelersiň, gürleşeris. Şeýdip ýok bol diýip bilýäňiz. O siziň haklaryňyz. Oň üçin häkimlige-de gitmeli däl. Ynanyň. Oň üçin hiç ýere gitmeli däl. Ine, Farhat metodyny tapdymy? Ol metod däl, ol konstitusiýadaky ýaňky siziň haklaryňyz. Şonuň üçin hormatly watandaşlar, indi wagty geldi. Alyň haklaryňyzy. Proteste çykmaň, ýöne haklaryňyzy alyň. Proteste aktiwistler özleri çykyp, özleri size ýaňky bagtyňyzy, bagtly durmuşyňyzy açyp berer. Farhat, söz sizden. Hawa dogry aýdyp geçdiňiz şu Türkmenistanda-da hak hukuklaryny talap etmeli ine köp mintoskoýlar bar PPSnikler bar gaişnikler bolsada Türkmenistanda şo dilden edilýän kanunlar barda naprimer maşyny ak boýamaly owa soň obmisowkany ak boýamaly gyzlaň saçy gara bolmaly owa köýnegi bir reňkde bolmaly. Soň oba Amyderýada balyk tutmak bolanok ýegenleňki, köllerde balyk tutmak bolanok ýegenleňki. Bu hemmesi dilden ýerine ýetirilýän kanunlar watandaşlar. Näme üçin dilden ýerine ýetirilýär? Потому что muny gol çekmäne gorkýar. Muny kagyz ýüzünde ýazmana gorkýar. Sebäbi muny ýazyp gol çekse ertirki gün biz arz-şikaýat edip halk toplanyp çykan wagtymyz Birleşen Milletler Guramasyndan adam gelip şuny barlan wagty, Hä, hakykatdan hem sen halky ezmek üçin kanun çykarypsyň, gol çekipsiň diýip bilýär. Ýöne şuny häzir dilden edeniniň sebäbi, dilden etse ertirki gün halk baryp arz-şikaýat eden wagty, Ýewroparlamentden, Birleşen Milletler Guramasyndan adam gelip şoňa sereden wagty, Hiç ýerde kagyz ýüzünde gol çeken ýeri ýok. Ýa dugtorlar, mugallymlar pagta çykmaly, ýa maşyny ak kraska etmeli diýip, hiç ýerde kanunda men şuma konstitusiýany özüm ýene bir gezek häzir gözden geçirdim, ýok oň ýaly zat. Näme üçin muny dilden edýär? Sebäbi gelen wagtam şo gelen Birleşen Milletler Guramasynyň agzalaryna diýip bilýär, meniň halkym öz islegi bilen etdi. Ýa pagta çykarylanda-da şeýtýärler, naprimýer men özümem Şu Türkmenistanda wagtym köp wagty glawraçlar bilen dawalaşyp gördüm. Потому что o taýda näme diýýär, öz islegi bilen çykdy diýip habar berýär. A aşakda oturan glawraçlar, oblzdrawlar mejbury çykarýarlar dugtorlary. Mejbury ýagdaýda pagta çykarýar. Soňam indi şumat koronawirus güýçli depginde dowam edip dur Türkmenistanda. Şu döwürde adamlary pagta ugratýarmyş. Hemmesini awtobusa salyp. Nä pagta, pagta atyzyň içinde, pagta potratlarynda nä koronawirus ýokmy o taýda? Ondan soň pagta ugratýar, o taýda-da koronawirus ýokaşýar. Ondan soňam tozan boldy, owa, howamyz tozanly boldy we öýkeni tozandan zaýalandy diýibem eltip pakete salyp jaýlaýarlar. Ine, bulam bir diktaturanyň alyp barýan hilegärlikleriniň, ýagny tilkilikleriniň biri diýip aýdyp geçsek bolýar. Sebäbi bu biz stomatolog Berdimuhamedowa samsyk diýýäs-ä, bu samsyk däl, bu öz peýdasyna gaty gowy işleýär. Sebäbi uje öwrendi, Türkmenistanyň raýatlary öz hukugyny, öz hakyny talap edip bilmeýär. Näme diýseňem bolýar diýýär, oturýar. Türkiýedenem pul gelip dur. Bu uje artyk sen näme diýäý prezident kellesiniň üstüne çykyp bagyşlaň syçsa-da sesini çykarybilenok-da biziň halkymyz. Şoň ýaly bir pese düşürdi halky-da türkmen halkymyz özüňizi şeýdip izdiwats etdirmegiňize gerek ýok. Ine Myrat Gurbanow ýaňam belläp geçdi oturyp özümem pikirlenýän-de üç sagat üç sagat üç sagat janymyza görsek bar-a Berdimuhamedem galanok şoň tohumy tijem galanok hiç zadam galanok. Hemmesi ýok bolup gidýär üç sagadyň içinde. Köp soramzok biz size, bir hepde diýemzok, on gün diýemzok, ýa biziňki ýaly çykyň, hawa, her gün çykyň diýip, her gün bir sagat gürläň diýemzok. Üç sagat agzy bir bolup köşgüň öňüne baryp bilseňiz, üç sagat. Köp adamam däl, 3% adam barsa, söz berýäs size şu efirde, Murat Gurbanowam barar, aktiwistlerem barar. Her ýoluny taparys, hiç bolmasa Hazar deňzinden ýüzüp geçeris, ýöne siz çykan sagadyňyza bizem barmana çalyşarys şo taý. Baryp şo taýda üç sagat hereket etsek, Berdimuhamedow diýen zat ýok, soň bärde gelip türküň näzini çekmeli, ýa orsuň näzini çekmeli diýen zadam ýok. Bärdäki türkler bar-a şu elinde işleýän türkleriňiz watandaşlar gelip siziň eliňizde işleýär. Gul bolup işleýärler özem. O Saparmyrat Nyýazow döwründe 270-300 sany firma bardy stroýitelnyý. Türkler nähili işleýärdi baryp, kamplarda ýatyp. Indi mundan soň şu türkleň 50% prosendi gidip sizde işleýär. Şu türkleň 50% prosendi gidip bizneslerini siz bilen etmäne çalyşýar. Sebäbi demokratiýa bar, sebäbi kanun bar, sebäbi halk hakyny talap edip bilýär. Biz Katar ýaly, Dubaý ýaly bir näl diýseň, hemmämiz başlyk bolmaly bir halk biz. Biz şu boluşymyz bilen 5 million halk bilen şonça baýlygymyz bilen, şonça pulumyz, şonça strategiýamyz, şonça bir e, biznes etmäne mümkinçiliklerimiz bar halk bolup gelip Türkiýede ýa dünýäň başga ýurtlarynda biriniň öýünde služanka bolup işläp ýörüs watandaşlar şuny unutmaň. Men size ýene bir zady şu taýda belläp geçeýin. Men Germaniýada Myrat aga bagyşlaň biraz köpem gürledim. Germaniýada olimpiadada wagtym, ekonomistik olimpiadada wagtym uniwersitetleriň arasynda men şo taýda Germaniýada kümüş medal aldym, ikinji ýer. Şonda Myrat aga şo olimpiada gatnaşan, olimpiada gatnaşan 8 sany türkmen oglan ikinji ýeri, üçünji ýeri we dördünji ýeri türkmen aldy, türkmen watandaşy aldy. Ýöne Türkmenistanyň Ykdysadyýet dolandyryş institutyndan gelen talybymyz hiç hili ýer alyp bilmedi. Şo üç ýeri alan türkmen oglan, ýöne olaň biri Rossiýadan, men Rossiýadan geldim, Moskwa Gosdarstwnyý uniwersitetden, biri Fransiýadan geldi, birem nemeden Azerbaýjandan geldi. Üçüsem türkmenistanly, biri Mary welaýatyndan, ikisem Lebap welaýatyndan. Serediň ine bärde Türkmenistanyň näli yzagalakdygyny. Özüniň bilimli ýaşlary başga ýurtlaň adyny abraýyny göterip olimpiada çykyp ýör. Ýa bir topar sportsmenlerimizem bar. Ine şumadam çykyp ýörler. Ýöne özüniň içinde bolanok. Ýene-de çykyp Türkmenistan gülläp ösýä diýýär. Ýok, nämesi gülläp ösýär? Ine naprimer biz diplomymyz bilen gelip ine ertir bir gün işe çykmaly bolsak şu taýda bize näme iş berýärler? Motor süreris. Ýa baryp biriniň goýnuny bakarys. Biz şoň ýaly adamlarmy watandaşlar? Ine şu taýda işläp ýör bir topar medsestralar işläp ýörler. Bir topar medsestralar, mugallymlar, bir topar neftýannikler, bir topar professorlar, ýagny kellesi gowy işleýän ýaşulular gelip, şu taýda ine Abdulla agamyz bar bilýänsiňiz Myrat aga efirlere gelýär. Şol ýaşuly dagy bar-a ol o ýaşuly hakyky kitap ýazaýmaly adam. Şol adamlar gelip kakoýto fabrikada raboçi bolup ýörde. Prosto utanç bu zatlar. Hakyky utanç indi bir 30 ýyllap bolandyr watandaşlar. Bir indi ar namysymyzy goramaly, türkmenligimizi bir özümiziň bir halklygymyzy, gosudarstweny respublikalygymyzy bir indi bir neme etmäli sowestimiz bardyr biziň hem indi. Indi bizem türkmen-ä indi. Indi bir türkmeniň hem öňe galmaly ýeri bardyr-a, haçana-ça seretseň şo türkmen türkmenligiňi edip, aýlanyp şo kelläňi ýere salyp kim näme diýse-ä howwa salowmaleýkim diýip ýöremeli döwrümiz geçdi indi. Indi biz şo ýaňky stomatolog Berdimuhamedowyň 2007-nji ýylda kabul eden nemesi şygary bar döwlet adam üçindir diýip. Şo şygary indi biz edip görkezmeli, hakykatdanam döwlet adam üçin hereket edýänini we geljekki demokratik Türkmenistanymyzy guran wagty halka hyzmat edip biljek hyzmatçy hökümedi gurmaly. Beýle üstünden seredip başlyklyk edýän däl-de hyzmat edýän halka. Halk üçin işleýän hökümedi gurmaly. Şoň üçinem üç sagadymyz gerek watandaşlar. Üç sagat. Köp däl, üç sagat. Ine serediň Berdimuhamedow hem dur şu taýda. Stop diýýär, indi boldy diýýär, indi geliň aktiwistler diýýär, halkym galyň aýaga diýýär. Men stop diýip otyryn indi boldy diýýär. Men sizi ýeterli derejede kemsitdim, izdiwasiýa etdim diýýär. Indi boldy, indi sizem bir oýanyň diýýär. Indi gelmeli wagtyňyz geldi diýýär. Ýöne biz näme edýäs, biz entäk oýanyp bilemzok. Biz entäk oýanyp bilemzok. Watandaşlar belki bu wideolar size täsir edip enşallah bir oýanarsyňyz, aýaga galarsyňyz diýen umytda biz ine düýnem, bu günem, daha, daha dogrusy 2-3 aýdan bäri ine Murat Kurbanow bilýär, durduramyzok protestleri. Kim biri sögüp ýazýar, biri gülüp ýazýar, biri aglap ýazýar. Durduramyzok. Ýöne birleşeliň watandaşlar. Nese her hili ýollarynam tapyp berip otyrys. Şu gelip bilmeýän, ýüzüni açyp bilmeýänler üçin hem metodlary oýlap tapyp berip otyrys. Dawaý indi birleşeli watandaşlar. Meň aýtjaklama şular Murat Gurbanow. Sag boluň Farhat aýdanyňyz üçin gaty dogry belläp geçdiňiz serediň bize hakykatdan 3 sagadam gerek däl. Egerde biz belli wagtda köşgüň öňüne barsak köpem däl 10 müň adam mesele çözülýär. Şo ýerde biz talap ederis halkymyz derrew gelýär yzyndan. Talap ederis Hukugy goraýan gulluklar şo ýerde bolar. Ministrlerimiz gelsin. Gaty derrew ýagdaýda prezidenti tutup bilýäňizmi bikanun ýaňky jenaýatçy prezident? Ýok. Siz işden boş diýip dekret çykarýar şo ýerde ýygnak geçirip. Indiki, indikini orunbasaryny çagyrýas, orunbasaryna zadaniýe berýäs. Tutup bilýämiň? Hawa. Boluň tutuň tussag ediň-de getiriň şu ýere. Olar Bar ýaňky öz službalaryny alar-da gider. Oň gapdalynda biz woýennalary goşup bilýäris. Ýaňky içe Ministerstwo oboronaň ýaňy ministrini çagyrýas, edýämi edýär. Etmese işinden boşadýar. Şo ýerde dekret ýaňky çykaryp, ýygnak geçirip, şo ýerde köşgüň öňünde şo ýerde orunbasaryna sorag berýäs, hawa men edibiljek watan üçin, halk üçin men taýýar diýse gidýär. Goşunlary bilen, tanklary bilen baryp şony ýeriň aşagyndan getirip gelýär. Getirýär köşgüň öňüne, köşgüň öňünde uramzok, ýaňky Kaddafi ýaly, köşgüň öňünde bagyşlama soraýar halkyň öňünden, eline adwokat berýär, izolýatora salýar wagtlaýynça, şo ýerde kamera goýýar, şuň izolýatorda oturyşyny 24 sagat translýasiýa eder YouTube'da we Biz täze Türkmenistany gurmak bilen bolarys. Men size aýdaýyn, on müň adam gerek. Üç prosent diýende 90 müň bolýar. Ýöne on müň birinji çykanda yzyndan 90 müň özleri çykýar. Şonuň üçin e, bize 3 sagat Amerika 1 sagat ýetmez. 1 sagatda bolup biljek zatlar aýdýan size. Hakyky. Men çykyşlarymy başlanda, ýaňky e, Ýewropadaky haklary görkezemde, Meň üstümden gülýärdiler. Sen erteki gürrüň berýäň. Indi meň aýdýan zatlarym, meň görkezýän zatlarymy realnost hökmünde görýärler. Ýöne Türkmenistanyň gezek galanda bulara ýene-de erteki bolup dur. Farhat. Ine men serediň. Protestlere başladyk, indi protest sözi, sözi Türkmenistanyň jemgyýetine, Türkmenistanyň halkyna kellesine ornaşdy. Bu dogrulyk däl. Bul adamzady azatlyga alyp barýan söz. Şu protestleriň üstünden adamlar galyp, konstitusiýanyň esasynda köşgüň öňüne çykyp, şo ýerde ýygnak geçirip aýryp bilýär. Diňe kanun ýol şol. Şony eden ýagdaýymyzda bizi bütin dünýä gollar. Sebäbi o ýerden göni translýasiýa gider bütin dünýä. Bizi bütin dünýä gollap Ukraina ýaly. Bize göni öňe gidýän siwilizowany demokratik döwletler gelip bize kömeklerini berer. Pulam berer, kömegem berer. Mümkinçilikler döreder, kreditler açar. Ynanyň biz gaty öňe gideris. Sebäbi türkmenlerde beýleki döwletlerde ýaly Türkmen halkynyň içinde gowy gowy güýçli oglanlar bar. Serediň Farhat gapdalynda dur. Şonuň üçin hormatly watandaşlar ol meň aýdýan sözlerim ýa Farhadyň aýdýan sözi ol başga biri türkmen ol obadaky başga obadaky adam üçin däl. Seň kelläň üçin, seniň üçin. Seň geljegiň üçin. Şonuň üçin ine meň ýaşym eýýäm bir çemelden geçdi. Men siziň üçin göreşýän we ýollary açyp berýän, menden soň geljekler döwlet dolandyrmaly. Şonuň üçin biz hemme zat kanun esasynda saýlawlaryň üsti bilen etmeli. Islendik adam saýlawlaryň üsti bilen, korrupsiýa bolmaz. Özi ýitip gider. Korrupsiýa eden adam jenaýata çekiler. Öýüňize barýan adamlar, MHM-şikleri tapjak boluň. Sizi çagyranda soraň, MHM howwa. Suratyny alyň, adyny alyň, nomerini alyň. Biz olara garşy baransoň jenaýat işleri galdyrarys. MHM-şiklere duýdurýan, adamyň azatlygyny, haklaryny bozmaň. Bozduňyz, ol siziň jenaýadyňyz bütin dünýäň öňünde, diňe türkmen halkynyň däl, ömürlik. Islän wagty şol adam arza ýazan ýagty wagty ýa biziň bilen wagtymyz jenaýat. Göni. Tohumyň bilenem sen halk dönügi bolýaň srazu. Şoň üçin şo şo zatlary belläp geçiň. Ine şoň üçin bular polis bölümine çagyrýarlarda gizlenip polisiň arkasynda gizlenip ýaňky ine siz neme edýäňiz ine Lebapdan habar geldi birini çagyryp siz DWT-ni bilýäňizmi Farhat Durdyýewi bilýäňizmi Gurbanowy bilýäňizmi diýip soraglar edip başlady. Eý biz haýsy ýyllarda? Elbetde biler, elbetde YouTube bar, elbetde oň gözi bar, elbetde eşidýändir. Mümkin gollaýandandyr, men elbetde eşidýändir. Ol bir adama baryp, sen çörek iýýämiň, iýmeýäň ýaly. Elbetde iýýär çörek, çörek iýmese öler. Elbetde. Bir e, idiot soraglar berýärler. Sebäbi olaryň özleri idiot. Farhat indi söz sizden. Meň batareýim 9% galdy. Men köpe Şoňa menem häzir indi bir jemläýeli diýjek bolýan-da, watandaşlar ne Hawa, Kakamyrat Hydyrow bar, ne başga oppozisionerler bar. Şular indi köpüsi ýarag, partizanskiý zat diýýär-de, ýok, bize oň ýaly zat gerek däl. Diýjek bolýanym, biziň ýaragymyz, oružamyz Konstitusiýa. Biziň arkamyzda durjak Arkadagymyz, türkmen halkymyz. Biziň nemämiz bu sponsorymyz watandaşlar Alladyr ýadyňyzdan çykarmaň. Şo bilenem şo şygar bilenem öňe gidýäs. Enşalla nesip bolsa ýakynda Allaň kömek etmegi bilen hemmämiz Türkmenistanymyza gowşaly. Boldy indi daşary ýurtlarda o taýda bu bu taýda. Watandaşlar bir zat düşüniňdä tapçanyň üstüne çykyp suw sepip bir salkynjak howada çaý içip bir aýdym eşdeniň nämä degmeýäri. Haçana çenli gul bolup ýörmeli biz. Hawa. Bagdanam bişip duran üzümdenem bir bir bedre ýuwup alyp sowuk suwda alyp otursaň. Haý Allah. Bolanokmy o zat? Nesip bolsa enşallah şonuň üçin bir Murad agaň diýişi ýaly bir sagadymyzy aýamaly bir sagadymyzy aýamasak Hemmämize, men jaň eder Myrat aga nirde siz Aşgabatda, gelýän, ýa Myrat aga jaň eder Farhat nirde Lebapda, ýa Nury jaň eder Nurda, ýa kim gelýä, kim edýä, a bir görüşip, gatnaşyp hemmämiz bir bir bir-biregi goldap dursak gowy dälmi şol? Ýa arkaýyn spokoýno islän maşynymyzda gezip, islän toýumyzy edip ýöresek iň gowusy şo meň pikirimçe. Ýöne şony etmäne päsgelçilik beren ýekeje adam bar watandaşlar, olam Kim? Ine serediň, ine işgärler çykýar, serediň. Ýolbaşçylar çykýar. Şony aýyrmak üçin hem bir sagat wagtymyz gidýär. Şony bir gaýrat edeli hemmämiz agzybir bolup vatandaşlar. Ine, bütün dünýä saglyk goraýyş sistemanyň ýolbaşçylary ana gidip dur, görýäňizmi? Ana Mercedesli. Bular şokda, bular ýaly zat görmedik zatlary bularyň guramaň öňünde ýaňky politikler gelip, ýaňky türkmenler gelip neme edýänini. Bular türkmenlerini tek tananok. Biz Berdimuhamedow köşgüň öňünde ýaňky jenaýata çagyrdyk. Olar tananok tek türkmenleri. Şoň üçin ine Farhadyň aýdanlaryna goşulýan hormatly watandaşlar, bize näme üçin protestler edýär? Ýaňky maksatlar üçin. Näme üçin biz şuny ýaňky yzygiderli edýäs? Aktiwistleri tapyp bir 2-3 müň ýygnanyşyp, 2-3 müň bilen biz Türkmenistana barýandyr. Sizi gollamana. Biz keýpine bärde çykyş edip duramok, oň yzygider ýollary bar. Şoň üçin taýýarlygyňyzy görüň, haklaryňyzy alyp başlaň. We iň soňky protestde köşgüň öňüne taýýar boluň. Nesip bolsa, oňam aýratyn güni bor. Öňünden gürleşip, öňünden habarlaşyp, bizem içine barýas. Hany bizi içine salmany bir görsün. Halkymyz garşy çykyp, garşy çykyp bizi içine saldyrar. Şonda biz göni köşgüň öňüne baryp meseläni çözeris. Hemmämiz. Şoň üçin men aktiwistleri çagyrýan. Sen gahryman boljak bolsaň, ine wagty geldi. Öz halkyňa, öz watanyňa bir zat etjek bolsaň, hakykatdanam ýüregiňde, ýüregiň iň çuň ýerinde watanyň, doganlaryň, ene-ataň, ata-babalaryň bir kiçijik duýgusy galan bolsa, ine gozganmaly häzir. Sebäbi bular ýaly namart bolmaly. Bular ýaly namart bolup oturyp gizlenip, biri eder diýip oturmaly. Şonuň üçin halkyň içinde gahryman bolsa, özüne göwni ýetýän bolsa, çykyň dawaý. Özüňizi görkezjekgär bolsaňyz aktiwistleri goraň. Boldy. Hemmäňizi çagyrýas, birleşeli, birleşige çagyrýas, hawa. Men şuma jaň gelip dur Murad aga, bagyşlaň watandaşlar, hemmäňizi çagyrýas. Sag bolşaly, sag boluşaly hemmesi. Diňe öňe, yza ýol ýok, durmak ýok. Sag boluň. Diňe öňe watandaşlar. Diňe öňe. Boldy. Mhm. Sag.